Türkmenistanda dowam edýän durmuşykda kynçylyklaryň arasyna häkimetler ilaty sabr kanagada çagyrýar we Azatlyk radiosyna maglumat iýermedligi ündäýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy ýylda Balkan welaýatynyň habar berdi. Türkmenbaş şäherine 25-nji ýylda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri, şäher häkimliginiň resmileri we jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirip ýurtda dowam edýän durmuşykda problemalar barada Azatlyk radiosyna maglumat iýermedligi, Azatlygyň habarlaryny okumadlygy tapşyrdy. Azatlyk radiosy Türkmenistan berk döwlet ködäwçiliginiň media serişdelerine beýan edilmeýän wakalar barada, şol sany ilatyň ýüzbeýdi bolýan günnälik problemalar barada ýygyderlik habar berýär. Häkimet wekilleri Türkmenbaşynyň häkimlik binasynyň mejlisleri zalyny we şäheriň medeniýet öýüne 25-nji ýylda sagat 10 we 14-de geçirilen ýygnaklaryny ýurtda bolup geçýän wakalar barada Azatlyk radiosyna destin ýagdaýda habar berilýänini boyun aldylar we ýygnananlara maglumat syzdyrmadlygy ündediler. Ýygynyň baş temasy Azatlyk radiosunda habar berilýän maglumatlaryň syzyp çykmagynyň öňüni almak barada boldy. Raýatlar sabr kanagada çagyryldy. Internetden peýdalanylanda daşary ýurt habarlaryny okumazlyk tapşyryldy. Her kime öz maşgala agzalaryna gödäwçilik etmek tapşyryldy. Diýip ýygyna gatnaşan bir büdjet işgär aýdýar. Häkimetler raýatlary sabr kanagada çagyrýar. Sebäbi Türkmenistanyň näçe meýillerden bäri durmuşykda kynçylyklar we durmuşyň ähli ugurlaryna döwletiň demekdirji gödäwçiligi, berk çäklendirmeler, söz we medeniýet azatlygynyň bogulmagy üznüksiz dowam edýär. Şeýlelikde resmiler öýdürýän kynçylyklar bilen baralykda raýatlary sabr kanagada çagyrýar. Bar bolan meseleleri ýurduň içinde çözüp bolýar. Ähli problemalar boýunça etrap häkimligine we hukuk goraýjylara ýüz tutuň. Biz mesele çözgüt taparys. Diýip ýygnakda çykyş eden resmiler aýdýar. Ýurt raýatlary köplenç halatda häkimetleriň ýol açan problemalarynyň çözgüt gözläp ýene häkimet wekillerini ýüz tutmaga mejbur edilýärler. Öz setini garaşdy we beýtarap habar serişdelerini eşitdirmäge çalışýan raýatlar bolsa, häkimetler tarapyndan ýydarlanýar. Duşuşuklarda ýurtda dowam edýän problemalar barada Azatlyk radiosyna habar bermeklik türkmençiligi gabat gelmeýän häsiýet hökmüne suratlandyryldy. Meseleler ýyry çözüler. Agyz suw hem wagtyny berler. Elektrik togynyň kesilmegi hem azalar. Döwletimiz un paýlary bilen bagly meseleni çözmek üçin hem giýje günler işleýär. Bu hem çözüler. Halkymyz bir hepde bankomatlardan pul nagdlaşdyryp bilmeseler, göni çem gelen adamyň ýanyna şikaýet edýär. Onsoň ertesi günü bu maglumatlar, suratlar ýa-da videolar destine Azatlygyň sahypalaryna peýda bolýar. Diýip ýygnakda çykyş eden bir ýyl ýaşul saýdypdyr. Şeýlede häkimetler Azatlygyň desini habarlaryna ýynjylyksyzlyk görkezip bu ýagdaýy halkyň öz günäs hökmüne suratlandyrdylar. Şeýlelikde häkimetler garaşsyz we beýtarap habar guramasynyň Türkmenistany we dünýä arenasyna bolup geçýän wakalar barada ýylaty döwlet gödäwçiliginden azat habar ýetirmegi bilen baglylykda halky günäkärleýär. Halk sabarly, kanagatly bolsa, dukanlaryň, bankomatlaryň, keselhanalaryň öňüne nowat üçin ýygnanyşmasa, olar hem maglumat tapyp bilmezdi. Diýip bir aksakkal ýyl ýygnananlara aýdýar. Bu arkadagyň eşretli döwrüne agzy bir bolalygyň diýip sözüniň üstüne goşýar. Azatlyk radiosyna maglumat iýermedlik ündelen ýygnaga gatnaşyjylara görä duşuşykda ýene bir geň waka bolup geçdi. Ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir işgäri ýa-ni ýakyna Azatlyk radiosyna Balkan welaýatynyň saglyk puwdagy bilen bagly çap edilen bir habary tribunada büdjet işgärlerini okap beripdir. Ýa-da Azatlyk radiosy 20-nji ýylda Balkan welaýatyny 18 ýaşy dolduran ähli aýaly ýyllaryň mejburi medisina barlygyndan geçirilýänliklerini habar berdi. Bu habar häkimetleri ýynjylykdan gaçyrypdyr. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri öz çykyşynda saglyk işgärlerini ýazgyryp olary tanqidi maglumatlary syzyp çykarmakda ýyprapdyr. Şeýlede howpsuzlyk işgäri büdjet edaralarynyň aýlyg alýan her bir raýaty öz edara karhanasyna bolup geçen wakalary surata düşürýän, video ýazyk edýän adamlary anyklamaga çagyrypdyr. Bu siziň borjuňyz diýip Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri ýygnananlara ýylanıpdyr. Adam hukuklaryny goraýjy halkary guramlar Türkmenistanyň hökümetini, siýasy we raýat azatlyklaryny şol sanly söz azatlygyny media we medeniýet azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edýärler. Türkmen hökümeti garaşyk köpçüliklerini habar beriş serişdelerini Türkmenistanda ýylatyň ýüzbeýdi bolýan problemalar barada çykýan habarlary ne inkar ne de tasdyk edýär. Döwlet mediasyna görä Türkmenistan bedew wady bilen diňe öňe barýar.